Liverpool vilayetiniň işğur telekeçileri ilatyň ösen isleglerini nazar almak bilen ýylyň azyk önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýýarlar. Saýed Itrawynyň awçy ýeňişligindäki senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan her gün haryt nişany hususy önümçilikde taýýarlanýan önümlerem ýokary il derejesi bilen ilat arasyna uly islegden peýdalanýar. Hususul onun wekilleri yetip gelýän täze il bayramyna ýokary ýyly azyk önümleriniň dürli görnüşleri bilen sowgatly barmagy maksat edinýärler. Bu ýerde esasanam her gün haryt nişany süýt we süýt önümleriniň önümçiligi üstünlikli ýola goýulypdyr. Önümçilikde her gece gündüze sygyr süýdüniň 2,5 tonusy gaýtadan işlenip, süýt we süýt önümleriniň beşerilip gaplandan süýt gaýmak, goýuldylan gaýmak, gatyk, dorok, peýnir ýaly görnüşleri halkymyza ýetirilýär. Önüm öndürmek üçin gerek bolan çyýmal telekeçiniň özüne bar bolan iri şahly mallan şeýlede şahsy hojalyklardan satyn alynýan sygyr süýdüniň hasabyna üpçün edilýär. Şeýlede bu ýerde buğday uny goşulyp düzümi baýlaşdyrylan gowrulan yer almasynyň 5 görnüşi, dürli tagamly uguradylan çörek bölejikleriniň 6 görnüşi taýýarlanylýar. Kämil enjamlar bu islegli önümden günne 36 000 gabyny taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Liverpool telekeçiler eşletli zamanamyzda hususiýetçiler üçin düredilýän giň mümkinçilikler, ýygyderli döwlet gollawlary üçin arkadagly gahrman serdarymyza hem-de gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.